Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, mähsubanda bolanlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň myhmany Dünya Türkmenleriniň wekili, Owganistanda ýaşaýan türkmenlerden Abdurreşit Garkynly, hawa bilinçýaly Garkyn Amederýan boýunna ýygyderli Amederýan ýaşaýyş çaýlaryny ýumrup ulugur pazygaly ýagdaý döredýän bir sebiti. Hawa indi şol Garkynnaky Dünya Türkmenleriniň wekili Abdurreşit Garkyndan alias habary. Abdurreşit ine Türkmenistan şol dünya türkmenleri üçin türkmenliň ýaşaýan ýurtlaryna dürli medeni çäreler geçirýär. Ha, goloýda garaşdyrlyk bayram münasibetli Russiýadaky türkmenliň arasynda bir uly medeni sunma çäresi geçirildi diýilýär. Onuň ýylyň dürli wagtlaryna Irandaky türkmenliň arasynda Türkmenistanyň medeniýet sunma diýişgärleri çykyş etdiler. Başga ýurtlarda, Türkiýede bolsun, Owganistanda ýa-da Ýewropa ýurtlaryna ýa dünýäň beýleki ýurtlaryna şeýdip çykyşlar edilýär. Käbir garaýşlar bar, pikirler bar. Şu Türkmenistan dünya türkmenlerine kömek etjek bolsa, kıyınçılıklı ýaşaýyş hem durmuş şertlerine ýaşaýan türkmenlere bir ilki kömek etse, soň şol sunma çärelerine, medeniýet çärelerine geçse diýilen garaýş bar. Ine şeýle bir gurrun bolan mahaly ilki bilen ýa-da Amederýan boýunna ýaşaýan jaýlary ýygyderli ýykylyp duran türkmenler ýa-da düşýär, Garkynnaky türkmenler. Senem şolaň bir wekili. Şeýle pikire garaýşa goşulýarmy, gollaýarmy? Nähili pikirde sen? Dünya türkmenleri barada alada ediljek bolsa, nirden nähili işe başlanmaly? Şeýerde iki hakimiýet bar, bir hamýap, bir Garkyn hakimligi. Şunda beste türkmen içinde ne Özbek bar, ne Owgan bar, hemme türkmen kerha. Bir tarafdan Türkmenistan bar, ileride deýildi-de çäge bir, onda ne bir toprak tutýar, bu palçykdan ýyguşal diýdi. Bu palçyklary hem alyp gidip berýäniň özi, bularň gaçy gönümiz gyn geçýär berde. Şuna Türkmenistan görüp otýarlar, aňyrdy bir ortamyzda Amederýa bar. Garkynam eger bir ýerde çykyş bolýar, şuna Garkynyň Owganistanyň türkmenlerden nazar alsalar, şular bir gyn günde ýaşaýar mahal. Şuna da kömek etseler, görmese şu dünya türkmenleri, türkmen nerede bar, türkmen hemmemiz bir, billere de bir gözaýlasalar, kömek etseler mana şu derýan boýunda. Bilen şunun gara nowur şap berse, olar şu Türkmenistanyň bir daşary ministr geldi, billere bir wada dedikden ýer bar, şu Jowjan hakimyň özüne gelibem, özgürler derýan gorşap berer, şu Owganistanyň derýasyny da hasyryn şu Garkynlar hamýap, alýan merdiň üýüni ýykyp ýumurýan derýan boýuna bilen gorşap berýär, wada dedikde, bu wada zamynda derejem ýok, başga da ýok. Öz hukumatynyň haýyşet ýok, şu hukumatymyň de şonu bir bergese, bilen şu derýany gorşap berse, bilen şu gyn günden çykarsa, bilerim duran hoş boljakdy. Hormatly radio dinleyijiler, mähsubanda bolanlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň myhmany Dünya Türkmenleriniň wekili, Owganistanda ýaşaýan türkmenlerden Abdurreşit Garkynly. Abdurreşit Garkyn, inha sen aýtdyň, Owganistan Türkmenistan terhedinde Amederýan boýunna türkmenler öýsüz ýogdarsyz kynçylyk çekýär diýdiň-de. Ýagdaý şular ýaly gözgüni bolsa, edil häzir Türkmenistan Owganistan terhedinde Amederýan boýunna ýaşaýan türkmenliň durmuşy nähili, günnelik durmuşy. Sen özüň nähili ýagdaýlara başdan geçirýän, saňa nähili täsir etdi tebii betbaçylyklar? Bu adamlar öz başyny nähil çaraýa, şular barada da bir maglumat beräýsen. Jahan türkmenler bir ýüşüşse Owganistanda türkmenler emriýady, nasaldalar, şular nägün gynunda ýaşaýar. Şular Owganyň hökümaty bilen görleşýär, ýygyrşalmadyňry ýygyrşap berýär. Ona masa ýene sowal kirýän beter etýär bular. Haýyş etýän Türkmenistandan hemmesinden ogalak görüp hiç bir görmek gerek zamana bilen bir näçe ýüzha müňlerha ýylar mana alyp ýykyp ýumrup mana bilen berde çäge çykyp berdi ýygyrşabilmän. Bir hulyň içinde 4-5 ýyl bol bilen günü gören edip ýördi. Näçe bilen hiç elimiz bilen ýygyrşa bilen biz ýok mana berde. Jaýeden diýip bilen gary näme iş bar berde. Bir tarafyň çäge, bir tarafyň Amederýa. Gaýraky diýen Türkmenistan goýup ileride çäge. Eger diýhan çoga diýilse çägeler bir hem bir anlaşdyryp başga bir ýol salyp ana şoň ýanda bir hojaga da diýipdirýär. Muňa da bir polon bolmadan hiç ýerden ýom galdyrtmýar eken, ýerem gorşatmýar eken, iş bolmadan öýlenmesoň Türkiýe, Türkiýe gidip, İran gidip, ýerlere gidip ana şeýany öýlenmez musafirçilik edip, ana şu gün görýär sana çägelerimiz bakdyr.
başga hiç bilen giderimiz işimiz ýokda gördün hem bir tarafımız derya bir tarafımız çağa hiç o kemal ýokda bilen öýler gelmem wada edip gitýär hatda bir Muhammedyň mana bilen reis jumhuryň ýanyna gelip wada edip bar goýarjak gözlerýär orşujak wada edilýär taň ýylan derek ýokda iň awal başga birlere kömek gerekler awal bilen ýümür ýykmaýan şalbar berýärmiz ol şartlarda birlere bar kamsaň berse bolýar etçek kömegnem soň bersin birlere başga kömek gerekler şu berýärmiz bir awal bilen ol şart berse awalym bir aýdypdyr kadimim galan nakıl wa nan gidaý bolsaň jaý gidaý bolmady şu jaý gidaý bolsaň köp batykyn boljak eken hatda meniň gözümem şol düýüm derýä alyp gözümem baraber 2 ýyllar öz daýymyň ýanynda oturdum öz bir mehmanxanada bütün bir tamda 2 familiýa bolup şonda oturdum özüm araşyp bilen bir 2 gamjak diýwal gorşadym palçykdan olam çaýgan üstünden o şondan agryň hatda öz kudratyma ýeten ýok ana şeňem gaty gün goýunda bular türkmenler ana şoňa awal bir nazara alsa şol bir hem gary tap türkmen mana bu käkimlik hamya bu garkyn ana şu awal bilen we dorma şol jaýlanmady ýylanmady ýykylmady ýani şol bir 2 ýyl darlanmady ýykylmady ýani ýaşy daraklanmady ýykylmady ýani berýän garatny bilen berýän almadan gorşap berdi bilen iň awal etjek haýçymyz şol billere şona ezberde duran hoş boljakdyk mana bilen gaty bunu goýunda şu bilen döriňe hemmesi bir türkmene döriň fer adam ýaşy boljak hala ýa bäri hokap duran hiç nemeler ýok 2 tarapda gowy boljak Abdurreşid Garkyn dünýä türkmenleriniň Owganstanyňky wekili Türkmenistan Owganstan serhedindäki Garkyndan dünýä türkmenlerine beren maglumatlaryň üçin köp sag bol. Sizden köp sag bolun bilýärem ýa-da habar alýanyňyza bilen sizden dünýä türkmenlere dünýä iştirýän bolsun köp sizden sag bolsun aýtýan. Gepler Azatlyk Radiosy, hormatly radio dinleyijiler, mehman dogonlar, siz Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Söhbetdeşimiz Irandaky türkmen sehra türkmenleriniň jemgyýetçilik öňdewarjylaryndan Yusuf İşan Nurtagany. Yusuf İşan aga Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk dowlatçan salamat bolun sag bolup meni salam etýän ýer ýönündäki ähli türkmen dogalama ilaýtda siň radio dinleyijilerinize süllü arzu etýän. Yusuf aga, ine şu has möhüm gün tertibine getirilmeli, çözülmeli, nähili meseleler var. Şular barada siziň pikiriňiz nähili? Dowlatçan meni şu Awganstanyňky ýaşaýan türkmen dogallarymyz bilen alalaşýan pikirlerini makullaýar. Esasy şert şu ýaşam gerekke, soňrak başga medeniýetiň soňgatyň uğruna soň ulaşmaly. Adamyň arkaýny ýaşaýşy bolmasa ol başga soňgatlary el gurmaga wagtam bolmaýar, göwlem bolmaýar, kändiden bolmaýar. Indi bäde bilen Türkmenistan bilen Türkmen sara, Iran Türkmen sararynyň arasynda köp ýerlerde tamojny we ýa-ni gumruklar bar, ara gatnaşyk sewdalary owalar. Umumyň Türkmenistan bilen serhatleşikleri türkmen halkları ýaşaýar köplerini. Indi şu ýerlerde Bizans uğruna ara gatnaşyklar asyryp dursa şu wagtda bizim ýurdumyzda türkmenler köp gynçylyk Türkmenistan bilen sewda muamalat bilýär. Näil kynçylyk var? Yusuf İşan aga, meselem. Bize ýok, bize bolanda aňyrda indi bir bäýerden indi mesafen mal etiniň bilen aňyrdan bärik bir dogry pul alyp bilmän köşeni türkmenler. Ya aňyrda baranda bir azat bir muamalasyny gelip bir oturjup bilen sewdagar adamlar bilen. Şeýle çäreler gurulmaly. Ondan aýdym, sady orada il orada da bilen köp kemçiliklerimiz bar. Türkmenistan bilen gollap bilýär dowlatçan. Ýagy ýok bizi öýradymyza, hatymyzy ýok. Orada bizi gollap bilerler. Aýdym sady orada gollap bilerler. Ewa bilenkile bäýerden bir milli sunwatymy aýdym sady orada bile bäýerde hiç bir institut ýa bir döwlet işmekal klaslary ýok, mektepleri ýok. Biz şu gulak bilen bagşylarymyz, haýranlarymyz radio dinläp, telewizora seyredip, bu şeýden gözläp seyredip öwrenmegän ýa täze göredi 1 ýyl bar, 2 ýyl bar. Ondan sonra diňe radioň sevilen şeýle aýdym zar dinläp bagşylarymyz şeýle öwrenip bildiler. Ine şeýle gynçylyklar bar bize. Sağlyk isleýän dünýä türkmenleriň barsyny üstünlüğü arzuwym bar dowlatçan her ýerde bolsalar, sağlar sağ başlar dik bolsalar. Biz Türkmenistan dowlatynyň haýatymyz bar dünýä ýürüne türkmenleri bolsalar, işgär adamlary, dowlat adamlary 25 ýyllyk öz başda galan bayramlaryny küýsürekden gutlaýar. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.